Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyz. Baky tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan Habarlar gepleşmede başlaýas. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň arbitraj iş ýürüş kodeksiniň rejelinin görnüşini tasdiklamak we herekete girmek hakynda. Türkmenistanyň halk içinasyň hormatly adyny döretmek hakynda. Türkmenistanyň ad gadynyň içinasyň hormatly adyny döretmek hakynda. Adatda naşary ýagdaýlaryň öňüniň alynmagy we ýok edilmek hakynda rejelinin görnüşi. Jinayatçylykly ýol welinin alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikliň garşy ýargynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda rejelinin görnüşi. Ýokanç keseleriň öňüni almak hakynda, gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri hakynda, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksini üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda, Türkmenistanyň ferket goşunlary hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda, kärhanalar hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetme we goşmaçy girdmek hakynda, döwlet pensiýa ähtiýaçlandyrmak hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda, Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan gorumak hakynda kodeksini üýtgetmeler girdmek hakynda, Türkmenistanyň maşgala kodeksini üýtgetmeler girdmek hakynda, medeniýet hakynda, Türkmenistanyň kanunyny goşmaçylar we üýtgetmeler girdmek hakynda, döwlet ýer kadastrı hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçy girdmek hakynda, atçylyk we atly sport hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda, diplomatik gulluk hakynda, Türkmenistanyň kanunyny goşmaçy we üýtgetme girdmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girdmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler we goşmaçy girdmek hakynda, Türkmenistanyň kanunlaryny gol çekdi. Türkmenistanyň kanunlary metbuatda dollygyna çap ediler. Indi bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutlawlar bilen tanışýas. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyz şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti jenap Gurbanguly Berdimuhamedowyň. Hormatly prezident, gadarly doganym. Türk halkynyň adyna hemde hut öz adymdan siziň aly hedaratiňizdi we doganlyk türkmen halkyny doganlyk we parakatçylygy, jewitlik we agdyberlik alamatlandyrýan hemde biziň umumy gadymy müňgürlük diýiplerimiziň we desturlarymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýan bakarın we täzelenişiň buýuşçysy bolan Nowruz baýram bilen tüýsürekde unutlaýan. Bütün adamdady parakatçylyga, söýge we doganlyga çagyrýan Nowruz baýramy hemme ýerde giňden we dawraly bellenýär. Nowruzyň biziň ýurtlarymyzda we sevtimizde bolşy ýaly bütün dünýäde saglyk we abadançylyk, parakatçylyk we rowaşlyk getirmegini tüýsürekden ardy edýän. Pursatdan peýdalanyp, siziň aly hedaratiňizde berk jan saglyk, bagtyýarlyk we üstünlükleri, doganlyk türkmen halkyna bolsa, abadançylyk we gülläp ötüş ardy edýän. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Respublikasynyň prezidenti. Bu otlawda şeýle sözler bar. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti jenap Gurbanguly Berdimuhamedowyň. Siziň aly hedaratiňiz. Size baharyň gelmegi, Nowruz baýram bilen tüýsürekde unutlaýan. Bahar baý tebigatyň oýanmagynyň, täze durmuşynyň döremeginiň, hemde güýç kuwatyň artmagynyň wagtdyr. Nowruz baý täze günler hemde iň oňat geljege umidyň nişanlar. Pursatdan peýdalanyp, şu ajaýyp baýramda size saglyk we üstünlükleri, dostlukly türkmen halkyna bolsa, parakatçylyk we abadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Saloma Zurbishvili, Gruziýanyň prezidenti. Şuun döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köçkünini bede wagtly öňe barýa arka dagly Türkmenistan atly dawra geçirildi. Bu ýeçäre bede baýramynyň dawarlarynyň öz bolşly badyrgasyna urildi. Giň erimli çärenin çäklerini Türkmenistanyň prezidentiniň diwanyň iş dolandyrys müdürliginiň, hojalyk müdürliginiň akalteki atçylyk toplamynyň edarasynyň, önümçilik atçylyk bölüminiň ul atbakary Nuraly Rahimow döwlet syýylygyny hemde hormatly prezidentimiziň şans ýerpaýlaryny gowşurmak dawarasy boldy. Döwlet başlarymyzyň permanent laýyklykda Usat Atbakara Türkmenistanyň halk atşynasyň hormatly at takyldy.
Nuranly Rahimow münasip bolan syýylyk serpaýlaryny buýsanç duýgusy hemde tolgulma bilen kabul edip, hormatly prezidentimizde tutan ýerli zähmetine beren ýokary bahasy üçin tüý sürekden hoşalyk bildirip, bekişli bedewlerimiziň dünýä dolan şöhratyny artdyrmagy, olaryň tohum aýratynlyklaryny kämilleşdirmäge, ýurdumyzyň seýisleriniň münasip neslini ýetişdirmäge geljekde de öňjöýlük goşundyny goşşokdygyny ananyrdy. Mehriban arkadaşlar, menin uzypsyz çeken zähmetime ulu baha verdiňiz. Ulu saýsel paýny ýapdyňyz. Köp taňyr ýarkasyň. Maşgaramyzyň adyndan, Garaşsyzlygynyň adyndan köp sag bolsun aýdym. Bedew batly Türkmenistan atly edebi aýdym sağly maksatdamy Türkmenistan parakaçynyň anlaşmaň Watanymyzyň aýdym, hormatly prezidentimiziň ýerlen ýuruk bedewlerimizi başlanan goşgulary, şeýlede türkmen ahalteke bedewlerimiziň wasbyny ýetirýän aýdym sağlar belentden ýaňlandy, tanslar ýerine ýetirildi. Dawaranyň dowamyna çyksadanlar hormatly prezidentimiziň türkmeniň ahalteke bedewleriniň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda amalaşdyrýan tutumly işlerini, goşgu setirlerini aýdymlar bilen wasp etdiler. Toylar koşugasadan gelýär. Şu ýerde itaty görüň aqanatyň dowamynyň uduyanlygy barata gidýär. Aqan gahman arkadaşymyzyň söwür dostydyr. Sırdaşdyr. Canandyr. Gahman arkadaşymyzyň bütün eýýamyny, esretli eýýamyny, öňe barýan ünsüni ben hemişe Aqanyň ýynnamlygy bilen dünýä özüni tanıtýanlygy bilen deňek gelýär. Aqanatyň bugün dowamynyň barlygy nähili şatlyklar bar. Gahryman arkadaşymyzy begendirip Aşgabat atly atyň dünýä iýmegi, ol ursalar döwletdir, döwrdir, döwrandyr. Giň tehraya salam berip uradyň. Ajaýyp görnüşiň çekdim turatym. Ýylgyrşyň nepislik sungatyň, sen ak atda, sen gayratda, ganat. Undu bilmez, bu pursata seýinden göz, ejid gelýär tarypyňa sözlän söz. Gayratynda ürüşenmiň ýa öwez. Sen ak atda, sen gayratda, ganatda. Attaya alaty da kandyr ene. Gözlerden, dillerden ol sözi gorar. Çapıver üzülmez ömür var yine. Onunla meher, muhabbeti. Onu meher, muhabbetin gorar. Mehriban arkadaşımızı hemişe gıyratınla, doğratınla, ağatınla görmek yeter ettin. Arkada bedew wady bilen diňe öňe barýandyr. Ýene dörgedek gahryman arkadaşymyzyň ömrüni uzak, belent taşynyň aman ýurdunyň awadan bolmagyny dileýän. Şeýle bir tolgunurjy pursat, tolgunurjy toy, şatlykly toy. Türkmeniň iň bir toyunyň naýbaşsynyň biri bedewiň taýlasy, oňa uly bir döwletlik diýilýär. Inha şuň arkadaşymyň ýurduny döwlet geldi, şöhrat şan geldi. Mehriban arkadaşym öz bedewleri bilen didarlaşmana baranyny hemmämiz şaýat gördük. Arkamın şu tak barmağı bilen ayağı düşüp Aqanjanyň nesil dowamatynyň gelmegi ol biz üçin uly bir şatlyk, uly bir şöhrat.
Akanjanyň dowamatyny görmek, maňlaýymyza silmek, nähili ajaýyp taýjagaş. Dowamatı dowam, ajaýyp taýjagaş. Edi adamlar arkadagym nähili şu jagaş taýy bagryna batsyny hemmämizem gördük. Mehriban käbämiziň oglawa dejemiziň öz eli bilen ören alajasyny gözün bilen gorasyny dünýä inen taýjagaşymyza daqsyna hemmämiz şaýat. Edi arkadagymyz biziň türkmen ýol ýörelgelerimizi ter salyp şol dogan taýa atasynyň ady bilen baş harpynyň gabat gelmegi hemde biziň şül ak mermerden gurulan merjen ýal paýtagtymyzyň 140 ýyllygyny münasibetli Aşgabat dip at takmagy ol uly biz üçin bagt gelecekde Aşgabat taýymyz bedew bolup atasy Akanjanyň gadanan şöhratyny täzelep şöhratdan şöhrat ululu şöhratlar arkadagymyň ýurduny watanyna getirjegini hemmämizem anam bilen aýdyp bilýär. Mehriban arkadagymyň toý olaşsyn, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik iyli işi rewaç bolsun. Ha boşluk halayığa akana dowamat gelli. Ha boşluk halayığa akana dowamat gelli. Ha gözüne aydın arkadağa ak yolara wan gelli. Ha gözüne aydın arkadağa ak yolara wan gelli. Ha şöhradatide ha şantide ya beyik arkadağımız yediz arkadağımız. Çıkışlarda bellenşi ýaly pederlerimizden miras galan milli gymmatly kökümini elim hayrany goýan akaltyky bedewlerimizi hormatly prezidentimizden hut özüniň nusgalyk görelli bolup dünýäde şöhratlandyrmagy bagtyýarlygyň goýnuny bekişli bedewlerimiziň deňtaý bolmadyk gözellik tügüni suwd edýär. Türkmen halkynda toýlar goşa-goşadan gelýär. Ataňalan ýerinde toý bolar diýär. Biziň güllýän gulatşan Türkmenistan diýarymyzda hormatlar kadamyna gyska wagtyň içinde şeýle bize Halife şägirt ýolun bir açyp berdi. Begençlik, guwançly habar, hormatlar kadamyna açylyk toplumyna şey at minmäge, ýa-da döredijilik işini bir dowam etdirmäge baranna şeýle bir begenlik hormatlar kadamyna akan diýen atyndan bolan Aşgabat diýen taýşanagyny dünýä ýynýar. Biz hem bütün owamyz bilen şu mahal hem toýada otyrys bütün awany owasy bilen hormatlar kadamyna taýşanagynyň atarkasy gutly bolsun. Halipamyz Nuraly Rahimowyň ujupsyza çekýän zähmeti üçin hormatlar kadamy halkaçynasyny hadaqdy. Şeýle bizi esretli zamanada ýaşatýan üçin Halife şägirtlik ýoluny açyp beren üçin hormatlar kadamyna köp sag bolsun aýdýan. Hormatlar kadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetler barýan işleri rewaçlyklara weslensin. Güllüyen, gülaçyan, güneşli diyarımızın her bir günü şahatlykly wakalara, şowkunly toýlara beslenýär. Ine şeýle pursatlaryň bir ýerine häzir biz baştan geçirip otyr. Ine Dekdüýüniň özüne bir şahatlykly pursatlaryň ýeni bir gedek şaýady bolduk. Olan bolsa Gahrman arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyky atçylyk toplumuna baranna ine Akan atly atynyň ilkinji at taýynyň bolanyny buşladylar. Ine bulam diňe bir aşnaslaryň däl tutuş halkymyzyň şahatlygyna şahatlyk goşdy. Galy berdi ine Akan ilenne bu Gahrman arkadagymyzyň eline seýislenip teröýlenip ýetişdirilen ajaýyp bedew şol Akanam öz uğrunu bir adi riwayaty öwürlük giden ajaýyp atlaryň uğrundan alqaýdy. Akanam öz gedewine bir ajaýyp at bolup ýetişdi. Şonu Gahrman arkadagymyz özüniň döreden ýagny galkynç milli at üstündäki oýunlar toparynyň agdalaryny berdi. Şeýdi we mene Akan
Sirk gümbedinin astına çıkış edip dünyanı aylanını, şeydibem ahalteka atının ajayipliğini, ahalteka atının bir kılık hasiyetini Türkmenin yüzünün tuğu olup çıkış etti. Şol acayip attan hem şeyle acayip tayçanın dünya inmegi, şon ilkinci at tayının bolmağı bizi buysanırdı. Ona dene kahraman arkadağımız Aşgabat deyip at koydu, mun ödü. Yakın günlerde Aşgabat şäheriniň itaatlandyrmagynyň 140 ýyllygy bellenip geçiljek. Ine şol şanly toýada, şol taýa Aşgabat adynyň goýulmagy, şol şanly toýa goýulan bir sowgat diýip düşünýärse, şuňky geçirilýän çäreň özi Türkmen bedewiniň milli bayramynyň badalygy diýip düşünýär. Şoň üçin mine Türkmen bedewiniň milli bayramy häzirki günlerden başlandy. Şoň üçin toýlamyz toýlaşdyn. Öýdegimde kahraman arkadağymyzy, hormatly prezidentimizi alyp barýan tutumly işler bilen tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentimiziň jany sag boldun, belent başy aman boldun. Akan kahraman arkadağımızın öz eseri. Akan kahraman arkadağımızın seyisläplerin eseri. Ahaltaki bedewlerimiz 4,5 kilometr ýolu geçen Aşgabatdan Moskva çel aralyk kültürlen ajayip bedewler. Bugünem uly bir waka Akanyň dowamaty geldi. Siziň ähliňizi, kahraman prezidentimizi şeýle dowamat bilen, şeýle döwlet bilen tüýsürekden gutlaýan. Goý edil atalary ýaly. Çünki Akanymyzyň atalary guruplyk hem, garaderem, kerwenem öz ugrunny bir meşgul ýyl galdyran, şöhratly ýyl galdyran ajayip bedewler. Goý gelen Aşgabat ajayip taýmydan toy bilen gelsin, goý şeýle awraýyň höwür köp boldun. Goý biziň Aşgabat diýen taýmyz kahraman arkadağımyzy begendirip atçylyk sportunda olimpiya medallar getirjek ajayip şöhratly bedew bolsun. Kahraman arkadağımyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Alyp barýan ýylyr pähbitli umumadan da ähmiýetli işleri hini işe rowaşlygy betlensin. Davara ýurdumyzda öz işini bir kimse ýerine ýetirýän güýç gaýratyny, ussatlygyny, bilim başarlygyny ajaýyp akaltyky bedewlerimizi ösdürmäge sarp edýän adamlara aýratyn üns we hormat bilen garalýanynyň aýdyň suwutnamysy bolup durýar. 22 martda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň akaltyky atçylyk toplumuna bardy. Bu ýerde milli liderimiz Adyr Waty urulan Akan atly bedewiň ilkinji taýynyň dünýä iýnenligi bardy. Bu uşluk habar ýetirildi. Ony milli liderimiziň hut öz seýisläp ýeşdirdi. Edi diyarımızın mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygynyň ýyl ýazgysyna girdilmäge münasip bolan wakanyň şuňur manysy bardyr. Çünki ol täze durmuşda dikildilýän iň gowy milli däpleriň dowamlygyny alamatlandyrýar. Milli liderimiz ak mermerli paýtagtymyzyň ýetip gelýän 140 ýyllygynyň hormatyny Akanyň we Lälegiýiň taýyny Aşgabat diýip at goýdy. Melim orşaly şöhratly gyýyr sakaryň ugruna degişli Akan ýynnamlygy, gözelligi bilen ahaltyky bedewleriniň şöhratyny şöhrat goşdy. Döwlet başlarymyz Akan bilen ýurdumyzyň bir näçe toy bayramlaryna, şol sany türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli guralan dawarlara gatnaşdy. Dawaranyň dowamyny bular dogrusyny aýratyn bellenip geçildi. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimizi ýüzlenme kabul etdiler. Meşhur ata-babalarynyň şöhratly ýolunda dowam etjek Aşgabat atly taýyň dünýä iýnmegi, hormatly prezidentimiziň ak şäkerim Aşgabat atly goşguýyny ýazmagy ruhlandyrdy. Merkezi Aziýanyň merjen şäherine bolan söýgüni wasp edýän şahirany setirler, döwlet başlarymyzyň agtygy Kerim Berdimuhamedowyň sazy esasyny ajaýyp aýdymak hemde bahar bayramynyň belin senasyna urildi.
Türkmen halkynyň öz bolşly baýly we buýsunçy hataplanýan ahaltyky bedewiniň şanyna uralan dawaranyň çäklerini ýürüýte seri uraldy. Onu amal haşam, nakkaşylyk we heýkeltaraşlyk eserleri, neşir önümleri hemde milli liderimiziň bedewleri başynyň kitaplary görkezildi. Yergelene aýsak, milli liderimiziň başlangyjy bilen Türkmenistan parakatçynyň onasmyň Watanymyzyň ýylyp ýylanydylan şu şanly ýylly Türkmen bedewiniň milli bayramy ilkinji gedek Türkmen alabaýynyň bayramy bilen bilelikde bellenler. Munyň özi şöhrat atawablarymyzyň dünýä peşkeş beren gymmatlyklarynyň uly ähmiýeti ediginiň nowatdaky suwtnamysyr. Soňra toy sadakat berilip, onu agdyr halkymyzyň durmuşynyň abadançylygy we bolelenligi beslenmegi, bekişli bedewlerimizi dünýä tanatmakda tutan ýerli işler amal aşyrýan Hormatly Prezidentimizin alyp barýan ýyl bekfitli işleriniň mundan beýlegem rowaj almagy, Watanymyzyň hemişe güllä besmegi dile gedildi. Soňra ýanglanan aýdym saatlar Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni belent kengde wagt edip, Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygyny, merjen şäkerimiz Aşgabadyň 140 ýyllygyny şöhratlandyrdy. Ýurdumyzyň belli döredijilik toporlaryny ýerine ýetirmegine joşguly tanslar, uly şatlyk duýgusyny ördüp, hemmelere ruh bilen peşkeş berdi. Tomaşaçylar belli halk we estrada aýdymçylarynyň şerde milli sungatymyzyň öz bolşy diýiplerini münasip dowam edýän döredijilik toporlarynyň çykyşlaryny şowkunly el çarpışmalar bilen garşyladylar. Baý mazmunly döredijilik çykyşlaryny häzirki zamany Türkmen sungatynyň, onuň görnüşlerini hemde ýerine ýetirjilik mektebiniň uly mümkinçilikleri, döredijilik diýipleriniň ýygyderligi öz beýany tapdy. Aýdym sağlı çykyşlarda Hormatly Prezidentimizin ýurdumyzy gülledi we sürmekde amal aşyrýan tutumly işleri belent kengde wagt bedildi. Ýurdumyzyň meşhur bagşysadynlary milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli şeýle bayramçylyk bilen utgoşup gelen bugünkü toy gününi ajaýyp bahar pastynyň gözel tebigatymyzyň şan şöhraty dünýäde bolan ahaltyky bedewlerimiziň waspany belentden ýetirdiler. Ýerine ýetirilen aýdym sağlı çykyşlar dabara gatnaşyjylar tarapyndan aýratyn ul ruh belentlik bilen garşylandy. Maklasi bugünkü dabara toýlar toýulaşýan mehriban halkymyzyň buýsunçynyň nişan hökmüni alasmana ýaňsaldy. Senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň tamamlanan sergisi ýurdumyzyň iri düzüminiň barha artýan mümkinçiliklerini äşkar etdi. Ähli ugurlarda gazanlayan ýokary netijeler ykdysadymyzyň ötüşiniň öz bolşly beýanlar. Sergin jemleji gününe dawaralmaslahat geçirilip Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesi hemde senagaçylar we telekeçiler partiyasy tarapyndan aglan edilen 2020-nji ýyl boýunça ýylyň öňde barça işe uratly bätleşiň jemleri jemlendi. Dörlorlar boýunça geçirilen bätleşik täze üstünliklere önamly badalgadyr. Gerçek harit nişanly aýakap önümçiligi, işewur senagaçy, Nurly meýdan daýhan hojalygy, işewur owu hojalykçy, anamdar onlaýn dükany sögdäk we hyzmatlar pudowynyň öňde barjasy, altyn hojalyk jemgyýeti guruluşykçy, paragat hususy kärhanasy, täze owu hojalyk önümini önürji, Begler ýolu hususy kärhanasy, täze senagat önümini önürji, Datly şerbet miweli ülke hususy kärhanalary, derýa plastik, ýigit hojalyk jemgyýetleri eksportçy, Aýdyň ýeçeler hojalyk jemgyýeti innovatsion tehnologiýalaryny we sanly ykdysadyýety önümçiligi ornaşdyrmak, ajaýyp ussat halal önümleri hojalyk jemgyýeti, ekologiýa taýdan arasy önümi önürji uğurlary boýunça bätleşiklerde öňde barçylar hökmüne kesitlendi. Aşgabat şäher hemde vilayetler boýunça öňde barça iş uğurlary, halipa telekeçilere, iş uğur okuw mekteplerine ýürüýte bayraklar goşuruldy. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamyny hemme taraplan ösürmek, döwri wagt bazar usullaryny giňden ornaşdyrmagyň hasabyny onuň ornuny giňertmek, arkada Prezidentimiziň alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy urlarynyň biridir. Döwlet başçymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmakda hemde dünýä bazaryna bätleşligi ukyply önümleri önürmekde telekeçilige aýratyn orun berilge. Sergiň geçirilmegi Türkmenistan parakatçylygyň we anaçmagyň watany ýylyna aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Çünki Berkarar döwletimiziň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň giňden baýram edilgen ýylyna guralan sergi, hususy telekeçiligi ösdürmäge gönüktirilen siýasatyň üstünlikli amala aşyrylýanyna, ýurdumyzyň telekeçilerine berilgen döwlet gollawlarynyň öz miwelerini bergenligine şaýatlyk edýär. Telekeçilik mümkinçilikleriniň bu gedeki gözden geçirilişiniň esasy maksatlarynyň biri geljek uly taklamalary durmuşa geçirmek üçin maýy oýumlaryny çekmekden ibaret boldy. Arkada Prezidentimiz bu mesele uly üns berge. Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergisi bugün diýärimiziň milli ykdysadyýetiniň garaşsyzlyk ýyllaryna ýeten beren sepetlerini döwlete değişli däl pudoklarda durmuşa geçirilgen ägirt uly işleň aýdyň beýanlary, ähli urlarda gazanylýan ýokary netijeler ykdysadyýetimiziň ösüşiniň öz bolşly beýanlary.
Hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň dürli uğurlardaky düzümleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary östirmäge bolan işçiňniň nurkudy. Ýezgiderlik häsiýetde geçirilýän duşuklar hyzmatdaşlygyň ýokary netijeleri beslenmegini üçinedi. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadiýet Ministrligine Birleşmiş Milletler Guramasynyň Aziýanyň we Ýuwaşyň mansewti boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň Aziýa we Ýuwaşyň mansewti üçin durnukly ötüş boýunça tekinji forumy video ara gatnaşyk arkaly geçirildi. Forumyň maksady 2030-njy ýyl içinde urçyn gün tertibi we durnukly ötüş maksatlary boýunça alınıp barýan işler bardy. Hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň Aziýanyň we Ýuwaşyň mansewti boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň durnukly ötüş boýunça sevitlerini edilen işler we bu uğurda gazanan üstünlükler bardy. Pikir alşmakdan ibaret boldy. Duşukda durnukly ötüş maksatlarynyň Türkmenistana ornaşdyrylmagy boýunça ähmiýetli işleriň alınıp barýanlygy bellenildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine energiýanyň gaýtadan dikeldirýän çeşmeler boýunça halkara agentligining baş direktori Francesca La Camera bilen duşuk geçirildi. Gepleşikleriň marşyna ähmiýetli mümkinçilikleri ýa bolan özara gatnaşyklaryň netijeligi bellenip geçirildi. Taraplar energiýanyň gaýtadan dikeldirýän we alternativ çeşmeleriniň netijeli ulanma ulgamyny özara hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirmeginiň derwäýsligini tydylar. Şunlukda Türkmenistanyň energiýanyň gaýtadan dikeldirýän çeşmeleriniň ösürilmegi, şerde energiýa howpsuzlygynyň öpçün edilmegi we milli ykdysadyýetyň dürli pudoklaryny energiýa töhşitleji innowasion tehnologiýalar ýetgiderli ornaşdyrmak maksat bilen Türkmenistanyň 2030-njy ýyl üçin gaýtadan dikeldirýän energetikany ösürmek boýunça milli strategiýasy tasdiklanyny bellenip geçildi. Hormatly Prezidentimizin ýyl bekfidini gönükdirilen işler, watanymyzda gazanlayan üstünlükler, bayramçylyk münasibetli geçirilen şäherleriň özüni dizi. Medeni şäherler ýokary ruh biletdigi besenni. Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň aýdym sady dawarady. Ýurdumyzyň ähli uğurlardaki ösüşler wasp edildi. Türkmen Owugyjylyk Institutynyň aýdym sady döredijilik duşugy ýokary ruh bilen ötsendi. Baýramçylyk şäherine bagtyýar döwrümiziň gahrman arkadamyzyň alyp barýan tutumly işleriniň wasp edildi. Mawtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen aýdym sady dawary baýramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Bu medeni şähere Hormatly Prezidentimizin ýyl bekfidini gönükdirilen işleriniň bagtyýar durmuşymyzyň öz bolşly beýanyny urly. Bayramçylyk şäheresi Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna da geçirildi. Dawalarda adamyň durmuşda eýleýän ornuny hemde tebigat bilen ýalaşykly ýaşamagyna bolan garaýşy we tebigatyň ajaýyp dünýäsy düşünjeler özüne jemleýän çykyşlar aýratyn ähmiýetli boldy. Bugun halkymyz asyrlar aşyp gelýän ýaşy desturlary ösürmek bilen tebigat dünýäsyne uranýar we onuň bilen ysnyşykly ýaşaýar. Munyň öz häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän esen barha kämilleşdirilýän ýaşy desturlary dowam etarýar. Hormatly bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatdy 23 martda saat 20-den 24 martda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günorta günnä ordun tiýdesi 9-14 metr käýerlerini 18 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa giňden 9-14 gradus, gündüzüne 23-28 gradus, kenarky taraplaryna orta 15-20 gradus maýly bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günnä ordun tiýdesi 9-14 metr käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa giňden 8-13 gradus, gündüzüne 22-27 gradus, günorta günnä taraplaryna orta 31 gradus çeli maýly bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günorta günnä ordun tiýdesi 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa giňden 8-13 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günorta günnä ordun tiýdesi 9-14 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa giňden 7-12 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Daşawr welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günorta günnä ordun tiýdesi 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa giňden 2-7 gradus, gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar.
paýtagtymyz Aşgabatda ütgäp durýan bulut hawa bolup günniň ordan tilde sekundda 10-13 metr, wagtyl 15 metr çenli ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 10-12 gradus, gündüzine 24-26 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 24-nä magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýaz passyny howanyň derejesiniň ütgeýäniňi nazar alyp, asyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler. Bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň issenlik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýarlyk döwrüni ata Watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ägirt şoň ödünni bolsa halkyň dähwidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýýarlyk